halipam, adam oğlu bela beterlerden, kıyınçılıklardan kaçan dinarka? Şolorsuz yaşayış yok mudur? Gulu ve salih, durmuşta esas zat yağışılıktır. Ervetlikler, apatlar elmadama yağışılığın terk edilmeğiyle yüze çıkan zatlardır. İnsanın elmi dama kovulmak juda çetin. Şoňçuýynam apatlardyr, kıyınçılıklar, onu synamagyň aýrylmaz bölegini gurulýar. Şeýle dämi? Bela veterlere ünsüp berilmese onu baştan geçirilýän mahal kecebeň darıgar. Durmuş ýowuz görünür. Çekilen şonça kıyınçılıgyň netijesi bolsa reýgan bolar. Emma bela veterler bilen yüzbe-yüz bolunan mahaly derrew oňa päklenmäge sebäp hökmüne garap, onu sowap kazanmak üçin pursat diýip bilmelidir. Kıyınçılığı sowaby gurmak nähil lomogy edejeken? Hawa, ýöne bir şert bilen. Bu ýerde jyň tapmak üçin öňürti bakynyň aňyrsynaky onu bereni tapmak ilkinji adamdyr. Soňra bolsa älemde bolup geçýän zatdan hiç biri öz başdak däldir diýip pikir etmek hem ikinji adamdyr. Onu üçünji adym nämeke? Özünü arzan saklayan sabır duygusunu döretmektir. Onu adam Allah Taala keremiň hem hoş, gaharyň hem hoş diýip bilse gerek. Ine şonu bela veterilen netijesinin nähil hayırdygy ma'lum bolar. Fakat Ýöne haýyp her bir kıyınçylyga uçuran muňa düşünüp bilenok. Eger özünü bütünle yitiren bolsa oňa bir çykalga tapylar. Nädip beýle bolýar? 5-nji ölçüň gahrmanlaryna täze wezipe ýüklenmek arkaly. Onu bir işin başında dursa. Hawa, Yeter. Erdem befedinni. Haýyş edýän besir. Maňa erte kotorma. Erteki mi? Erteki he? Sana bir öy alamda erteki däldi. Şo wagta dogruladymdym men. Öýü alanmyşyňamda näme boldy? Häzirim bankyň eline dälmi? İtlenlik wagt kapymyzdan gelip bilerler. Bolýa, menen başga zat diýem oňa. Ýöne bu ýagdaýdan baş alyp çykar. Adaşyk sabır bolup bilmezmi? Ýok bolup bilmen. Şu çağılan ýagdaýyna seret. Göz güýüni ýagdaýda. Bolýa ho, gıygırma. Baba, kaka, siz näme üçin gıýgyrşýaňyz? Gıygırşam zok, oglum. Ejeň bilen görleşýär. Ýok, gyýgyrşýas. Näme üçin çağany allaýan Erdem? Oraz, kulak as. Kakaň işleri uğruna däl. Gaty agyr günler baştan geçirýär. Düşündiňmi? Gyýgyrşmamyzyň sebäbi şol. Eje, ýöne gowdä bolsa näme üçin gıýgyrşýaňyz? Ondan hemme zat hazam beter bulaşmazmy? Wah ýeziz balam, akyllyja oglum, elbetde şeýle. Ýöne şu güne yumşak çemeleşip ýetdik-de. Tampyklama. O näme diýdiň boldy? Näme çykdyň onu? Men ýenşekmidiň? Käşke uran bolsadym, käşke ýenjen bolsadym, şu ýagdaý ha düşmez. Şu ýagdaý diýip ýüregi uçdyň aý. Näme barmış ýagdaýymyň? Öýümüz ýok Erdem, öýümüz ýok. Besedin ne şeytanyň beri? Häzir bol. Öňüňe seret. insan adamlar öz hatalary zerarly belany özüne çekýärler. Hatam beteri bir-birlerini günäkärläp başlanlaryna. Olum belany köp etse artdyrýar. Käşke sabır etmeyi başarsadylar. Bolmasa ýaşaýyşlary hatam erwetleşer. Nähil gowulardy. Çünkü çyn sabır belanyň ilk uçuran portosyna edilen sabırdyr.
Tekrar Ýagşy, iýdi yaratyn. Aydanın gelsin. Ay Nurcan kıynanma. İnşallah size şefaat yeter. Amin. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Anne. Ece. Jigemi 2 gün öňem şunu oýnap otyrdy. Gıygırşangydyň hey peýdasy degdimi Ece? Degdimi? Ozon. Dur oğlum. Meni günäkärliğe. Bu zatlar üçin meni günäkärliğe. Can kıydım. Ay Nur. Kıydım, güzel kıydım. Ağla minni. Hemme zat Allah'ın iradesi bilen bolýandyr. Şeyle mi? Ýagny balam elimden alırmagymda oğlun hiç il günäsi yok da onu. Birek günäkärläp hiç bir gala alyp bilmersiňiz. Özüňem gaty horlaýan. Meni horlayan adam şu da. Menden başka hiç kim hiç da gıynanan ok. Canım yakyan diňe men. Samsyklama Aynur. Muny aýtmaga neniň diliň bar ya? Näme? Yalan mı? Aynur. Men näme şu bolan zatlara gynanýan näler öýdýäňmi? Şeýlemi? Bolya, gıynanyan diýeli. Ýöne hey wujdan azabyny çekýänmi? Bilýäňmi şu zatdan bary sen sebäpli bolly. Men sebäpli? Hawa sen sebäpli. Kelekçilik sen etdiň. Eger sen ýerinde bolsadym, ömrüm ötünçe hiç kimin ýüzüne seredip bilmezdim. Kaka, sen tut Gel çok. lan gel. Dur şu tayda dur. Hani Tut tut. çok seni. Tut bakal bol. Dursana kaka. Anan bol tut. Kaka sen tut oraya. Gel kovala bol. Baryan yettim kaka. Gel hani. Sen berde näme işleýän? Kakama garaşyan. Bir derek garaşyp oturma, olen tek gelmez. Näme üçin gelen ok? Bilem ok işi vardır da. Gel naharimeli. Kakam ýong beýle köp eglenen okdy. Bir hepdeden mudawa çekdi, öýe gelen ok. Bilem ok odan bilem ok. Näme çe kakaňy? Bolonda näme nepi baroň? Sen günäkär, hemmesine sen günäkär. Odon? Buraya gel. Hani gel naharimeli. Odon sana bärik gelýän. Kim var? Ben gel. Men geldim. Size köýekjik pişirdim. Erdem Erdem bilen odun halayan zatlarından pişirdim. Erdem nerede?
Ne demek? O lan? nähil nirede? Habarın yok mu? Hayır. Yok. Neyi bilmem? Nämeden habarym bolmaly? Şowundan bäri gaýdyp gelmedi, erdem yok. Ne söylüyorsun? Diýen zadyň näme Aynur? Ben seni arada Sana soruyorum, jaň eden şunu. rüýdýädim. Nerede olduğunu Nirede digin bilýämiň? ne bileyim. Men ne bileyim? Canı sıkılınca İçi gytanna şilen agdyýady. gidip oraya Şo ýere yerleşmeli ýady. Belkem şilededir. Onu men näme üçin ağladın? Ne yalan Näme söylüyorsun diýip sen? ağlapdyryn men? Kakamın işkärni ýadın. Seret yok ekene. Şilede ekeni. Şey diýdin. Şile'deymiş. Şilededir diýmedim. Belki şo ýerdedir diýdim. Bilemok diýdim. Ontaň muň näme gerek bar odan? O näme näme gerek var ece? O men kakam ahyry. Şontadan bolýar. Ferit ikimiz gül ýaly ýaşap ýörse. Çıkar artık. Çıkarını kakan kellenten odun. Baban yok Biz artık üçünini bizim kakan için. yok. Sadece Diňe biz ikimiz varız. var. Sen ve Sen ben. hem men. İkimiz. İkicigimiz. Yok. Men kakam göresim gelýär. Ol sen sebäpli gitdi. Sen sebäpli. Merhaba. Salam. Men Şile'ye gidecek. Şurada neymiş etçi? O yerde kakam var. Kakana kim diýerler? Ay dahi kim bolana näme? Pulun berýäne. Ozan. Odun, Geç oğlan. turunny giýjäk alýan. Bana bak. Maňa gulak as. Düýün saňa gaýgyrdym diýip şeyden bolýanmy? Men saňa tur diýen. Kaçıpdyr. Anneciğim. Ejejan, men kakam gözlemäge gidýän. Meni gaýg etme. Şile'ye git. Şilä gidipdir. Samsyjak. Näme diýdiň ýeňe? Ha, hawa. İstanbullu şol ulaga minipmi? Adı ne? Ady näme diýdiň? Okanmy? Ha, Ozan. Polya ýeňe gaýg etme. Gaýg etme. Dur bakayım. Durhani, sen gadyň Ozanmy? Hawa näme gerek? Ejeň çaň etdi. Ilkinji awtobus bilen ýydyňy guratjak. Dur, kaçma, dur. Tutun onu, tutun. Goý bermeni, Goý goý ber berme. beni. Goý ber diýen. Näme üçin howlaýaň bu çagan? Agam öýden gaçypdy. Yok kaçamok. Öýden kaçmadım. Kakamın ýanyna geldim. Ana, eje hem şey diýdi. Kakamyň ýanyna geldim diýä bolin, ynanmaň diýdi. Ay size näme? Goý beriň beni. Doğruyu Han dogryň aýt. Öýüňden gaçdyňmy? Saňa näme ay? bak. Gulak as. Maňa çynymy aýtmasaň, o taýda polisiýa bar. Orada Şo ýerde aýtmaly boldyň. Şimdi Häzir bolsa, annen seni ejeň teni gaty gaýg edipdir, gaty gynanypdyr. hemen geri Derrew ýygyny beriň diýä. Geri gitmek Ýygyny gidesiň gelenokmy? Teret menem İstanbul'a gidjek. Ýene gidip bilerin. Gidecek gel, bollumy? Gidecek gel. Oklan okmadın ay sen? Uwuklan bolsam oğurlyk etjek ekeniňde. Oğurluk edemok. O kökeni avtobus şereketi paylada. Ýöne sen öz paýyňy iýdiň ha. Hawa da ol iýmedi. İýmeleken näzi? Täsin çödü güt. Başım tabii. Ama Ýöne şonno da ýalňyş. Dogry aýdýan ýöne saňa näme? Oğurluk edýän meni? tamam işte. Hawa da. Biri erbetlik eder, başa berem öňüne aljak bor. Durmuş şey dip dowam edip dur. Ýöne maňa edilen erwetliklerin hiç kim öňüne aljak bolmady.
Neredesin? Nire orra ollun, nire? Kakam göretim gelýär, kakamy. Çok teşekkür Ören minnettar, size de iş bolluk. Düşöňüme, inni sen kakan yok. Men kakam göretim gelýär, goýber diýdim. Estağfurullah. Goýber. Ozan, düýün näme üçin gelmedin? Bir zat boldymy? Hiç zaten bolanok. Kakan aýtyp geldimi? Bese doğunni. Kakan gözlemek üçin öýden gaçypsyň diýip gürrüň etdiler ahyry. Beset diýen saňa. Besedin ne? Günaydın. Salam. Günaydın çocuk. Salam çağalar. Salam oğlum. Oturun. Men Salih Demir. Täze eni dil moğlumunuz. Bundan sonra Mundan meýlek eni dilini bililikde öwreneriz. Nähili ýagdaýlaryňyz? Sağ olun. Evet. Onu tapagmyza başlaýyn. Doğruyu Doğruň aýt. Doğruyum aýdýan. Men näme üçin oň galamyny uğurlaýyn? Şoň ýalty özümde de var. Ýokdy. Şu gün ýerden geleni de ýokdy. Soňam birden bar diýen bolýar. Üstüne de yalan söylediyen, utançlı, yören müdürün yanına, o sana nimet bilen aydar. Egilik mi oğlum? Şoğulun oğurluk ediptir. Şeýle mi ozan? Hawa dogry, galam uğurlady. Haýta galamyňy. Ine şu elnäksini. Yok, uğurlamok. Özümünki. Bolýa gelin şey deli. Sen galamyň dostuňa ber. Ber. Näme üçin berey? Şeysen moğlumun seni tertip tutuğun kuramasyna berip bilmedi. Sebäbi galamy ýygyna berýän. Şeýle dämi oğlum? Şu gezeklikçe bağışlayaz. İyi, bolýa da al. Samsyk. Niye? Näme üçin beýtdiň? Ertir mektebe ejen geldin. Bence yanı. Siz ýalňyşýan bolaýma. Oglum beýtjek çaga däl. Oğurluk etmez. Ýöne oň elegiri. Nereden bilýäňiz? Men oglum nenen günäkärläp bilýäňiz? Sebäbi men öz gözüm bilen gördüm. O nähili? Sapagdyň oglumy ýerlak geçýäňizmi? Tapakda göremok, awtobusda gördüm. Awtobusda? Hawa, şeýleden gelýär. Aman Ey Allah can. Siz şileden odan getiren adammy? Hawa, Awtobusda da şeýtdimi? öňüni almadyk bolsam ogurlajakdy. Bizim günümüz gatagyrmy oglum? Öňürte ärimin dereksiz çykmagy, soňra gyýdymyň ölümi, soňam Soňam erdemiň öýü taşlap gitmegi. siz bunu siz muny nereden bilýäňiz? Ben Men gyzyklanyp durýan mollum Aýnur hanym. Size de gowy düşünýän. Ananaýyn. Öz aýaňyň üstüne durjak bolýaňyz, hötdesiniň geljek bolýaňyz. Men hötdesiniň geljegiňi tanynýan. Emma adamyň käme hal öz güýjüni gönüp durup bilmeýän wagtam bolýar. Siz beýtmeň. Oy menim olan üçin elimden gelenini gaýgyrmaýyn. Ýalňyşlar görmezlik edip ýagşy netije gazanyp bilmez. Ozan. Ozan? Ozan? Ozan. Ozan? Yine Yeni de kaçıptır. Ozan. Ozan. Vay, oğlum bu siz mi? Sen bu wagt mektepde bolmalymy? Bolmalyal. Näme üçin? Sebäbi kakamyň ýanyna barýan, kakamyň ýanyna gitjek. Sen kakaň ýeri dediňi bilýärmi? Bilýän, şilede. Bak, seret. Ene men kakam. peki Ýeri bolýar. Ikimiz bir zady gürleşeli. Seni öýüňize elteýin. Özümem kakaň gözlemäge deýin bolýarmy? Sen baranyň bilen o gelmez. Gelaýsa näme? Bu mektup oňa şu haty ber.
Oşonna geleymese? Hani yürü häzir öýe gideli. Ejeng seni ala dediýändir. Anne. Enefi? Ozan bärde dälmi? Ýok, bäriga gelenok. Näme boldy? Ýagtyjygyma bir zat boldymy? Ýok, ýene gaçypdyr. Kakatynyň ýanyna gitjek bolup ýene gaçypdyr. Ey Allah. Atal ogly bolup näme üçin ýöne öýden gaçyp ýörler? Bakar mısın? Eşitýäňmi? Bir kän çay getirsen. Häzirjek. Bir çay da Maňa da getiräýin. Bolar agam, bolar. Hasan, işini turup öňe aýt. Näçe günler dinowsy işläp ýördüň? Ýadamok başlyk. Gatýadydyň. Bu gece Hamid dursun. Sag bolun golin. Welse bolmaz, bar gaýt. ne kadar? Näçe ýagdasam şonça da gowy. Sen şu wagt ozanyň kakatyny alyp geldiň peýdatda görüýdýäňmi? Şunça aýralykdyr ýalňyzlykdan soňky duşyk belki oň ýüregini ýumşadar. Ýüregiň ýumşamagy çekilen jepalan haýra öwrülmegi bilen baglanyşykly. Entek erdem belany berenem tapanok bolup geçen wakalardaky nefsiniň paýynam. Dogry aýdýaňyz. Häzir ol özüne näle aýalyny günäkärliğe. Aýalym onu günäkär adap edýär. Ýöne baştan geçirýän kynçylyklary olar üçin möhüm haýarlary urulyp göýberen hatalary ýuwup biler. Siz öňe aýdypdyňyz. Hikmet gözü bilen seredip bolup geçen wakalardan çoňurmany çykarmak gerek. Hawa, çuňdan oýlanyp sabır bilen baştan geçirilen apatlar yumşak häsiýetler bilen utgaşdyrylanyna eşretli günlere ýetilmegine sebäp bolar. Şeýlelikde betnişan keşfil wakalyň apatlyk häsiýeti galmaz. Ine entek häzirlikçe gynansagyň wakany iki tarap hem betnişan keşfte gödegine getirýär. Arada ejir çekýänem ozan. Gynansagyň häzirlikçe şeýleräk dowam edýär. Bansın. Batsın bu dünya, çomsun bu dünya. Ağladıp gülenen näletler bolsun. Näletler bolsun. Yazık. Nälet bolsun Erdem. Erdem besedinni haş edýän besser. Maňa ertek oturma. Ertekimi ha, ertekimi? Sana şu öy alan wagtyma erteki däl ha? Öy alanmışam da, näme boldy? Häzirin bankyň eline dälmi? Sizin şanyňyza. Yalňyz men bu dünýäde. Iki yalňyz men. Hiç kimin yanında olmak hakkım yok. Men ýaly erwet hakkı yoktur. Men erwet ýan ýollar. Erwet adam. O men jeýle. Näme denir? Bu betbatlyklar torny ýertip geçip bilenmok. Benim üçün beýle bolýar. Etmişim näme? Bu zatlar näme üçin men başyma düşýär? Hiç kim ýalňyşlyk goýbermedim. Men sebäpli boldy. Kakam bolsa, işlerge hemişe düz bolup durma derdim zannerdi. Gitsedi. Maňa näme kaka, maňa näme? Şoň üçin ine menem gitmeli ýolumdan ýürem. Alyne menem şeýle boljak. Sen kim bolýaň o? Özüňe kimdir öýdüp algyň soraýan haýwan? Berjek gel, elimden elini gaýyrma, berjek gel. Kardaş,
Menin alanda bir hepdeden soň bererin diýip kardalmadyňmy? Ýeren soň, Näme sorap ýalňyş etmişimmi? soramorsoň. Alga sorar bar näler? Akıllı başlı adam bergisini wagtynda berer. Berip bilmese gelip adam ýaly aýdar. Sen maňa adam dälice bolýarmyň. Bo bulir ýene häzir men seni. Goýber. Goýber diýen. Öldürdün o meni, öldürdün. Goýber diýen haýwanyň meri. Haýwan. Kardeş. Kardeş. Gayret et dostça. Nasıl oldu hemşire? Bu nähil beýle boldy? İlki gıygırıştılar. Bir adamın kellesine çüýüşü bilen urup yıktı. İnşallah oňatlaşar dämi? Ay bolýa adam. Hani bir munt ayak çek. Dur hani, görkezmäň alalla. İçip bilen geçip adam urmak aňsat däl. Kedelhanaga getirin bunu gutulmordyň. Ağam men işaret etmedim mi? Onna kimin eden naýdarsyň? Näýatak özüne gelip görkezmäň tasdiklady, mesele bolmaz. Geleni berik. Al bakalım. Al hani. Hadi güle Sagaman güle, gidip güle sagaman güle. ye. Çıkışa gelirim. Tapaklan gutorondan baran bolýarmy? Günnüýüň haýyrly bolsun. Siz Aynur özüni almy. Hawa men. Şu zaga ýere gol çekin. Buraya mı? Şu ýeremi? Hawa. İyi günler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bu ne Bu şimdi? näme loka? Aman Allah. Ey Allah can. Anne, Ece, eýgilik mi Ece? Oçunuz bergiňiz sebäpli kanuny laýyklykda öýüňiz eliňizden. Bu ne demek? Bu näme demek Ece? Evimiz Öýümüz alýarlar oglum. evimizin Öýümüzem elimizden aljak bolýarlar. ama atlatacağız. Ýöne mundan nädip baş alyp çykar. Atlatacağız. Muňa da çydar. Arkayın bolay. Ferit ağlamok. Ferit gördüňmi? Ecelerem ağlap bilýär Ece. Wah balam. Buyurun. Sağ ol. Teşekkür Minnettar. Sağ ol. İyi günler. Salam. Oto gerek mi? Yok, birini gözleyen, şu yerde işleyen bolmaly. Ady Erdem. Yok. Bärde Erdem diýen adam işleýän ok. Emin misiniz? Şu yerde işlemeyen anyk bilýäňizmi? Asal men birinden soramda şu yerde işleýärdi. Be. Tanamayan adam işleýän bolsa onu bilemok. Diýen gözleýäňizmi? Hawa, Erdemi. Fotoğrafı bu. Ine suraty. Hasan Bey. Bana adım Hasan ipti. Diýmek Allah'tır. Hiç şaşır. Ýeňirim mok. Onda Bir şey zadyň yok. badyna başlamaň ýadym. Ne yapacaksın? Bu adamy näme etjek? Bulmam gerek. Hökman göräýmeli. Haçan gelerkä? Inni gelmese gerek. Gawahanada biri bilen terhoş ýagdaýda uruşupdyr. Siz hem şoň üçin gözleýäňizmi? Neme, men... Düşnükli. Başta gelinle bir hili ödü. Nefsimiz ağırıp iş alaydık. İşine de dürdü. Yöne hiç kim bile gürleşmedi. İşi kutarıyarım molin deniz kenarına gidip yeköz keyip çek yedi.
Näme derdi vaka diýedik. Meğer Görüp otursak serhoşyň biri ekenine, seret gatçar ekenine. bak Gör adını da adyna mütlesin niýsene. Yer bolýa, sag bolun. Neden kaldı? Näme üçin uruşdyňyz? Tatsana bagyny öldüren ekeni. Men hiç kimle uğraşamam. İki adam uğraştı. Soňam bir beylekin kellesine çüýüşi döp gaçyp gitdi. Töwerekdekiler o ýerde senin başga hiç kim görmändir. Üstesinde de aragy çeýen ekeniň. Bärik getirenler de serhoş ekeniň. Owa, ýöne yaralanan tanamok. Olar bilen meň işim ýokdy. Adyňy büýtgeden ekeniň ha işleýän ýeriňe. Näme üçin? Belki birinden gaçýandyň. Doğruyu söyle. Dogryňy aýt, kimden gaçýan? Görle bol. Kimden gaçýan? Yaralan adamyň bilen näme baglanşyň bar? Ýa-da şomudy ýerleýän adam? Soň meni günme goýarmasyňyz. Elbette. Tamam bolýa. Men etdim. güzel. Ýagşy. Ahir dogryňy aýdyp guradyň. Şimdi anlat. Inni aýt. Hani ol adam bilen näme meseleň bardy? Aragy çok ýerdim. Ol adam gelip kelle magyrtdy. Soňam kellesine çüýüşe dögdüm. Bolmy? Bolmy? Adyň näme üçin ýetgetdiň? Kimden gaçýadyn? Hiç kimden hem gaçamakdym bollenni. Bu näni boynum allym diýdim äside. Başga näme gerek? Alo. Alo. Ozan nähili? Men Salih mollum. Gowum oğlum. Kakam tapıp bildiňizmi? İnşallah. Derrew taparsyňyz. Menem tidirak tapaýt dip dileg edýän. Bolýa. Görüşýänçek. Sag bolun. Erdem özüne alınan bağlanışkılma olmadan alacaktım. Hawwa, bu näsini boýnaly. Iýiçi kadyda geçiriljek. Özünü görüp bolmaz mı ka? Gynansaňam howastarlarynyň ýa-da aklawjatyndan başga hiç kim ruhsat bildiren ok. Sağ olun. Erdem. Ne var? Näme gerek? Näme diýäňiz? İfademi Gorkaz men berdim ben. Men polisiýadan näl? Oğluňyz bilen bağlanışyk gürleşek bolýan. Men ozanyň mollamy. Ozanyň sediqaty göresi gelýär. Menim sizi tapar diýip söz berdim. Men şoň üçin berdi. Sizin gaýdyp barmagyňyzy umyt bilen garaşýar. Men bilen oýny diýäňmi? Görüňok men gabawhanyda. Onsoňam oglumyň ýanyna näme ýüzme baraýyn? Oňa näme diýeýin? Jigiň men sebäpli. Men bir perwaýlygym, sampyklygym zeraly gitdi diýeýinmi? O ramla. Benim gibi men ýal kakat bolanyn bolmady gowy. Ozana beýle pikir edýän röýdemok. Sizden o gerek. Tapan mahalym şahdetide gowuşurmagmy isläpdi. alın. Haýyş edýän, alyň. Babuş. Kakacan. Annem Nem üçin ejemi kimli ýalňyz goýunyňy bilmesem de, men seni gaty göresim geldi. Kaçana ýerine dolanjak. Ya da bizi halan okmy? Göresim gelen okmy? Men seni emsegem gowy görýän. Mektepden öýe gelen mahalym saňa bolup geçenleri gurrun veresim gelýär. Ýene de bileje oýun oýnasym. Gezilenje gidesim gelýär. Jigim aýryly diýip
Ödün günahkarlama. Bir kaza. O bir bolcak iş. Çok Bilýän. Onu Ol ayrıldı diýip gatygynyň ýa. Ýöne sen maňa da ejemede gerek ahyryň. Seni çok Ýene gaty gowy görýän kaka. Kakaja. Bakymjak öýe gel. Haýş edýän ogluň ozon. Ey Allah can. Allah'ım Men etmişim näme? benim Berde men näme işim var? Men oglumyň ýanyna bolmaly. Ol ente gaty çakyryň. Ýöne men kan horadyn aldım. Günäni boynuma aldım. Näme üçin? Näme üçin beýle iş etdiňiz? fark Men üçin daşynda ýa. İçinde bolmaň farky ýokdy. Oturmak durmak. Gaýdym aýrylandan soň men üçin ähirsi jebir jepady. Ömrüm duruşuna jeda uğurlu. Ödüm içka verdim. Ola adam yaralanan mahal men içip oturdum. Terhe oştum. Cinayeti boynuma galdy. Içki öňürti insany akyllan aýyrýar. Akyl giden soň insan erki ýarsyz gämemek diýe. Haýdy kenara barjak näbelli bolup beýguman tolkunlulmy emele gelýär. Men inni ozany näme diýin? Kakyň getireýin diýip söz beripdim. Çok üzüldüm. Gaty gynanýan. Gaty gowy görýärmi oňa aýdyň. Ýöne tutsaglykdadyňmy bilmesin. Bunu Ne göster. şunu oňa görkedim. Deyin ki Kakyň şu suraty elmi dama ýanyna saklapdyrdy. Ama Ýöne görýän welin suraty seretmäni, ogluň hakynda pikir etmäni ýatdan çykarypsyň oý diýen. Hawa, şeýle bolaydy öýdýän. Yaralı adam ölmendir. Oňatlaşsa ähli zat aýan bolar. Şeýle mi? ne zaman Lokman ol haçan öýdüne gelerkä? Zanlıyım Cinayet işini kaadete geçirmeden on görkezmeden almak gerek. Bilmedim de. Doğrunu aýtsam öýüne gelir öýdenmok. Alan urgulary derarly beýne gaty repir etipdir. Çalajan ýagdaýda. Bir gudrat bilen utulaýmaz ha. Düşünükli. Hem etçe alacımız yok. Onu ol adamın işini kaadete geçirmeli var. Salam. Salam. Men ozan görmekçidim. Ozan näme üçin görmekçi bolýaňyz? Oňa kömek etmäge ruhsat berjekdiňiz hakyny aýdypdyňyz ahyry. Bolmany şunu biredin-de diýmekçi bolýaňyzmy? Düşünmedim. Çağaň başyna näme gelse sen zararly gelýär. Düzetmäge bir ruhsat ber diýmekçi bolýaňyzmy? Uy beýle zat bolmada, estağfurullah. Ýöne hata goýberlen bolsa onu bilelikde düzedeniň gowy dämi näme? Ýöne käbir kişiler onu bozmagy dowam etmese de. Geçin, ozan öýde togunnadyr. Sag bolun. Ozanjan, mollumyň gelli. Mollum, kakam nerede ekeni? Gellimi? Kakyny tapdym ozan. Hatyňa gowuşurdym. O gaty tolgunny. Oň seni göresi gelýär ekeni. Häzir nerede? Aşakdamy? Meni begindirjek bolýaňyzmy? Gizlenip durmya. Şimdi otur. Häzir oturup maňa gowgulak asmaňy isleýän. Tamam mı? Bolýarmy? Baban da Kakan seni göresi gelýär. yanında ol. Ýanynda bolmagy arzu edýär. Bak Seret, bu fotoğrafı şu hep suratol yanında elmedama taşı. ýanyna götüripdir. O gelene O kadar gaýdyk sen gelýänçe bakmak istedi. onu sen saklamagyny isledi. Gelýänçämi? Ozancığım, Ozanjan, baban kakan köp batlap gelip bilmez. elinde olan Sebäbi resimler. bu oň özüne bagyl däl. Näme üçin gelip bilenok? Döndüğünde Gelin mahaly aýdar sebäbini. Haçan geler onu? Bir aýdanmy?
Bir ýyllanmy? Sanırım Az köpräk wagtdan molaýmasa. Meni göresi gelen ok. Meni halan ok. Diňe jigimi halaýar ekeni. O gitti, bizi taşlap gitti. Gelmez, gelmez. Üzülme. Gynanma balam. Gynanma oglum. Men mara. Seni atla ýalňyz goýman. Öýümizem ýogunny. Nirede ýaşar? Köçedemi? Nädip mektebe giderin? Kakam şu zatlar hep pikir eden okmy? Sen bu zatlar gaýyk etme. Elbetde bir çäresini tapar. Köçede galatymyz ýok. Mektebe de gidersin. Sen gynanmasaň bolýa. Özüm hemme zadyň höttesinden geler. Ýaşary ýeriňiz barmy? Kim acaba? Bu kimke? Merhaba. Salam enesi. Bir rahat etdik bolin girmek bolýarmy? Şeýle gurrun ederlermi gyýdym? Kim gelipdir? Men görmegeýje agtyjagym gelipdir. Hani girin içeri, girin. Ozancı. Odancan, seret mehman otagyna şkafda gowy görýän suratlaryň bar kutucukda. Şolara güýmen ber. Nesi? Näme bolýar oňa? Kakasyny göresi gelýär. Enes haýyş edýän bagyşla. Men sana bir edeplik etdim. Göwnüňe degdim. Ýek özüm hötte gelerini öýtdim. Adama mätäşdir gyýdym. Bolýan zatlardyr bular. Owurram senin tek ýaş gynanma. Bir ýem ýatdan çykardym ony. Erdemiň bergisi sebäpli öýümüz allylar. Barara gapymyz ýok. Biz de Kabul etseňiz, Bay gyýdym, muň ala dediýän zatyny seret. Bol beriň şu ýerde, men sizi öň aýdypdym bile ýaşalyp. Onda da ýek özüm içim gysýa. Seni hemen gyýdym, odanam agtygym. Biýakly oglum akyllanýança bilece bir mydar ederse. çok iyi. siz nähil gowy enesi. Eden ýagşylygyňyz nädip gaýtararkam? Erdemden bir habar hatyr barmy? Bilemok enesi, gyzyklanamok. Ozan'ın Odany gynandyrmajak bolup, moğlumy bir ýerden tapypdyr ony. Gelmegi isleýämiş, ýöne gelip bilen okmuş. Bidereklik. Inne odanyň kakasyny unutmak gerek. hayatım Mundan soň ömür gaýdyp gelmejek bir ýerine garaşyp ýörse bolmaz-a? Baba. Kaka. Babacığım. Kakacan. Neredesin? Nerede sen Kakacan? Seninle näme etsem diýen gyýdym? İş gözläp görjek. Hökman işlemeli. Men ne paga pulum bize yeterlik bolar. Bor gülün şonna da. Bir munçyk. Alo. Alyo. Hayırlı olsun. Hawa men Turkan Odinal. Hawa. Ene yelim marmay. Çekerde bardır balam. Şile polisiye bölümü diýdiňiz mi? Evet. Hawa men oglum bolmaly. Ogluňyz adam öldürjek bolanlyk üçin tutuldy. Ertir işi kadaty geçiriljek. Size habar beriň diýdiler. Adam öldürjek bolupdyr diýdiňiz mi? Ýok, oglum beýle iş etmez, beýle zat bolup bilmez. Gynantygam şeýle. O günäsini boyun aldy. Ertir işi kadaty geçirilýär. Habar beräýin diýdim. Sağ bolun. Ne oldu anne? Näme boldy enesi? Erdeme bir zat bolupmy? Dur gyýdym. Gyýdym, maňa suw bersene.
Yüregim sanşak bolýar, yüregim sançya gyzym. Enesi ýagşymy? Näme boldy? Näme diýdiler? Erdem gawawhanadamış. Adam öldürjek bolupdyr. Näme üçindir men geň görmedim. O ýerden gaçmandyr gerek? Bagışla enesi özüm saklap bilmedim. Men sen gan basyşyňy barlak göreýin, renkin gowy däl. Babasının Kakatynyň ýanyna gidiýänligi anyk, onu saklamak gerek. Goýul kakatyny beýle ýagdaýda görmesin. Goy gitsin. Belki görmelidir. Belki kakasynyň şeýle ýagdaýda görülmegi gerekdir. Goy bir-birler bilen ýüzbeýiz bolsunlar. Ay Nur, men gitdim gyzym. Odan ýok, enesi ýerinde ýok. Mihmanjaýa seret hani? Suranlarda suratlara seret diýenler belki. Ýok. Demek ähli zady eşitipdir. Hökman şile giden bolmaly. Nerden bilsin? Men gürleşemde otogda ýokdy. Beýleki telefondan dinlenir. Ey Allah. Dur, meni fenglen gitjek. Allah. Ey Allah can. Salam polisiýa daýy. Salam. Men kakam şu ýerde tutulukda. Onu görüp bolmadymy ka? Kim diýerler oňa? Erdem Ozinal. Baba, kaka. Ozan? Oğlum? Senin näme işiň bar bärde? Seni görmäge geldim. Bärdedin enem telefonu gürleşip durka eşitdim. ne kadar Seni gör, nähil görüsüm gelipdir. Şeýle görsen näme üçin gitdiň onu? hata Ýalňyşypdyr. Gidenim bilen gaýgydan dynar nöýtdim. her şey Hemme zat ýatdan çykar diýdim. Ýöne beýle bolmaýan eken. her şey Gaýta bar beterleşdi. şu hal Maňa bir Baba, Bana bir Feride. kaka. Sen ol adamy çyndanam öldürdüňmi? Ýok oglum. Ýöne sen maňa näme üçin ynanjak? Seni taşlak gaýdan. Kıyınçılıktan kaçan birine ne edip ınanacak? Babam sebäbi sen kakam ahry. Men kakam. Senin men yeketak oğlum. Ozan, Seni görmek seni görmek üçin gelmedim Erdem. Ozan almaga geldim. Bilýän. Sen kim doğru? Ýöne bir zady bilip goý. Men ol adamy öldürjek bolmadym. Gaýtam kömek edip janyny halat etjek boldum. sana inan. Sana ananamok. Inneden beýlek aýdan datlan hiç ýerine ananmar. Durmuş guramyzda hemişe bile ýaşar diýip Ama o da birek birege söz beripdik. Ýöne olam yalan ekeni. Dogry aýdýan. Näme diýseň diýiber. gidiyoruz. Ana ozan ýör gideli. Anne, biz Enefi müşahede- biz sana daşarda garaşarız. Nasıl? Oğlum ýagdaýyň gowmy? Ne oldu? Beýderýaly näme boldy? Eger sen etmedik bolsaň onda näme okymyň edenini aýdanok. Agar ýagdaýda ýatyr. Gutulorly lälýäler çalajanmış. Çalajanmış.
Doktor bey. Lukman. Näsen ýüregi uranok. Defibrillator getir. Häzir getirýän. Doktor bey. Lukman, näsen ýüregi urup başlady. Inanar ya Hallel. Baba kalk. Anne, Ece, kakam görmäge gidýärselmi? Goýun ne ozon? Kakan kelläňden çykar düşnüklümi? O bizi ýalňyz goýup gitdi. Innemeden jenayet sebäpli tutsokana girer. Yok. Ananasın gelse-de gelmese-de kakan birini öldürjek bolly. Jezasyny çeker. Inni kakan ýadyňdan çykar. Kakam cinayetçi değil. Ol adam öldürecek bolanok. Anha görürsün. Basım gelir. Ozon, oğlum, gynanırma inni meni. Kakan mundan soň görmersiň bolýarmy? Gaýdyp kakan görjek bolup öýden gaçaýmagyn. Gaçdan gaty erbet bolar. Şunu ýadyňdan çykarma. Kakan bizi taşlap gitdi. Bizi göresi gelmedi. Üstüne jenayet etdi. Inni bir näçe ýyllap tutukhanada ýatar. Anne, Ece, sana bir zat aýtjak. Şu bolup geçen zatlarda sen hiç ýyly günäň ýokmy? Özüňden sorak gördüňmi şonu? Ýigrim üçünçi sahypany açdyňyz gerek. Beren gönük bolemy hökman okaň bolýarmy çagalar? Indi çykyp bilerdiňiz. Elimi ağırttım. Yürsene. Bol çaltırak yür. Bol hani yür bol. Tiydrak. Çaltırak. Ozon. İkimiz kakan ýanyna gidelimi? Hava gidelim oğlum. Çındanam gidip bilersmi? Hawa. Awa tadyk, aýdy berdiň de. Hormatly kady, bu jenabyň çyýt ýarym günäsi ýok. Dostum Kadir ikimiz azrak içirlik. Deňiz kenaryna gedilen jedip böreke köýüne dawa sebäpli gygyrşyp başladyk. Soňam Kadir gahyrlanyp içke erkin alyryp kelläme çüýüşi bilen urdy. Soň ýadyma düşenok. Ýöne arasynda gözüm açan wagtym bu adamyň adynyň Erdem digini soň bilip galdym. Meni harat etjek bolup duran ýadyma düşýär. Ýadgaýdym. Şeýle çözgüde gelýär. Erdem özüne alyn günäsizligi takyk anyklananlygy üçin jinayet işini ýatyrmalyp karar edýär. Yaşa! Gözüň aýdyn. Nerede kaldın? Nerede bolun oğlum? Ala dedik geçtimle. Enesi ozonu siz okudan aldyňyzmy? Ece, sana birini getirdim. Aa, ne işi var? Berde näme işiň bar? Tutukhanada Kakam etmeýändir eken. Yaraly näse kaziýetde aýtdy kimin edenligini. Aslında kakam halas etjek bolupdyr. Aynur, ne olur Et günämi. Sana tek Sana oğlumyň ýanyna ýene bir gezek söz berýän. ne olur. Näme bolsa bolsun. Mundan soň seni oğlumyzy ýeke goýman. Hasam gaýratly bolaryn. Başymda näme gelse-de üçüýmiz bileçekler. Bilece. Başlayan gerek. aslında sen men günäm et. Sana bil baglamadım, inanmadım. Ýöne taşlak gidenin üçin gaty gaharlanyň. Näme etjegimi bilmedim. Aýratynam odanın gıynan ýanyny görüp çäresiz galanma seni ýazgardym. Seni meni bagşla. Sana ne hakka harlanıptırın. Mundan beýle her näme bolsa-da sana inanmadlyk etmen. Ýanyňda bolaryn. Odan kiçijige morsa maňa nuska bolly. Elbetde sana da.
Salih mollum nerede? Salih mollum işten çıktı. Hay Allah. Sağ olam deyip bilmedim. Ne geldi? Gel hani. Oğlum. Kakamcan yeketağım. Men almağa gelipdir. Bu işimizde de daşlar ahir yerlerine oturdu. Nikar kalgurlan bitewlik insanyň soňky durmuşyna da dowam etjek birlikdir. Näme üçindir er ayal käte gaharyny bäs gelip bilmän muny ýatdan çykarýarlar. Pikir edik gör. Insanyň eli, goly, dili, dodogy, başy, aýagy nähil aýrylmaz bölekler bolýan bolsa, insan bulan oňat bolmak üçin alad etmese, Olarda bir kemçilik bolanyny derrew bejertmek üçin aladasyny edýär. Ýok etmäge dälle, bejertmäge dirjaşýar. er aýalam biri-birine şeýle çemeleşmeli. Ýogsam öwüt ünlüň we hoş niýetliligiň ýoly baglanar. Şeýle bolanyny bila beterlere ýol açylar. Aslında bir musabat kıyınçılık müň netigatdan ýegdir diýipdirler. Emma ýagşysy bolsa, işiň netijesinden kıyınçılık bile baglanşykly bolmadyk netigat bilen kanagat etmekdir. Ýür odan. Inni gönöýüm diýär.